Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Pragadak studiýada siz bilen men Ýogşan Anurwan. Bugün 2016-njy ýylyň 4-nji fevral, hepdeniň pensiýa güni. Habarlar günlük programmamyzy dinlemäge çagyrýar. What is also true is that there is a battle of hearts and minds taking place right now. Onun başynda Prezident Barack Obamanyň Baltimore'da mescideden sapary barada maglumat berer. Owganistanyň prezidenti Ashraf Ghani topuk proýektiniň amala asyrylmagy üçin gandaharlardan kömek soraýar. Tapi barheke tasna bırakma. Amniyeti sektörüne, polisebine Türkmen paýtagtynda 3 ay milyonlar awdanlaşdyrylan köprü sökülýär. Gagaryn köçesi aeroporta barýan ýerden kanalyň ýanyndaky aýlaw ýola telli ýapyp. Bu arada yerli jurnalistler söhbetdeşligimizden därdiniz. Aşgabatyň töwereginde 15 000 çemes jaýyň ýykylanyna 10 ay boldy. Ýöne ol jaýlaryň ýeri peniden boş ýatýar. Bu arada yerli tinçiniň maglumatyny eşitdirer. Şeýle-de bugün Täjikistanyň nikalaşjak ýaşlaryň genetik barlygy meselesi barada maglumat berer. Habarlar günlüğümizin esasy bölümine geçmeden günün täzeliklerini dinlemäge çagyrýar. Birleşen Ştatlaryň gidip guman edilýän dron Ýemenni Al-Kaidanyň ýokary liderini öldürdi. Abu Hamza lakamly Jalal Belaydi Al-Kaidanyň Arap ýarymadasynyň baş komandiri Abyan welaýatynda 4-nji fevral güni ýerden öldürildi. Belaydi Al-Kaida bilen arasynda global bassaşlygyna garamadan İslam döwleti jeňçi toparyny duýugdaş diýip bilinýärdi. Onuň Al-Kaidadan gaçyp İslam döwlet toparynyň Ýemendäki bölüminiň başlygy bolanyny barada hem habarlar çykypdy. Birleşen Ştatlaryň Adalet Departamenti Kansas erkegiň Amerikan harby bazasynda ulag bombasyny partlatmak planyny boyun alanlygyny aýdýar. Ol bir iş İslam döwlet toparynyň jeňçilerine kömek etmek niýeti bilen planlaşdyrypdyr. Federal prokurorlar 3-nji fevralda 21 ýaşyndaky John Booker'in Kansas Manhattan'daky Fort Riley harby bazasynda bomba ýaryp janyna kast etmek planlaşdyranlygyny aýtdylar. Booker öleninden soň görkezilmeli video düşürip onu Amerikanlara ýüzlenip şeýledi ýer. Siz öýüňizde oturýarsyňyz we bu uruşdyňa Iragyň üstünde barýar diýip pikir edýärsiňiz. Şugun bir İslam döwletini gün siziň işiňize getirersip ol videoda aýdýar. John Booker öz bomba planyny Federal Derňok Bürosynyň bir agentine gurrun beripdir we geçen ýylyň aprelinde tutsak edildi. Iranyň ýokary ruhanysy Ayatollah Al-Khamenei'niň baş geňeşçisi Orsiet Irak we Venezuela bilen energiýa meselesinde has ýakyn gatnaşyk etmäge çagyrýar. Iran Orsiet energiýa puwdagyny bir-birini bässeş gasaplaman ýakyn hyzmatdaşlyk etmeli Ali Akber welaýaty 3-nji fevralda Moskwa saparmakalyny aýtdy. Orsiet newtiň bakasnyň aşaklamagyny hayallatmak üçin OPEC guramasy bilen has ýokarlandyrylan saatlaşyga çagyrýar we Iran bu guramanyň içinde baş öňürji bolup durýar. Şol wagtda Iran ykdysady sanksiýalaryň ýatyrylmagy bilen neft öňürjiligini has ýokarlandyrmaga çalışýar we şu ýylda neft bahalarynyň peselmegine goşmakda tanqid edilýär. Prezident Barack Obama Birleşen Ştatlarda musulmanlara garşy retorikanyň güýçlenmegine garşy duýduruş etdi we musulman liderlerini islamyň ekstremist düşündürüşine garşy çykyş etmäge çagyrdy. Prezident Obama 3-nji fevralda Baltimore'daky İslam jemgyýetiniň eden çykyşynda Kur'anyň we Amerikan tarihinden başga pikir garaýşa çydamlylыk masalaryny getirdi. Ol Aktamda bolan 7 ýylyň dowamynda mescideden ilkinji saparyna adamlaryň dini üçin nişana alynmagynyň ret edilmeliligini ýetdi. Gepleyer Azatlyk Radio formatly dinleýijiler, habarlar dinleýärsiňiz. Dünýä liderleri 4-nji fevralda 5 ýyl goýulan Siriýa konfliktiniň täsir ýetiren adamlaryna $9 milyard kömek toplamak üçin London maslahatyna ýygnandylar. Bu maslahata dünýäniň 70 töwereg ýurdundan liderleriň gatnaşmagyna garaşylýar. Olar Siriýanyň 4,5 milyondan gowrak bosgunyna ykdysady we insan perwerçilik kömegini etmek planlary barada alalaşyga gelmeli. Britaniýa 2020-nji ýyla çenli $1,5 milyarddan gowrak dollarlyk
täze kömek berjekdigini aýtdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry bolsa öz ýurdunyň etjek ýardamyny eglan etmeli. German kansler Angela Merkel 2018-nji ýyla çenli Siriýa bosgunlaryna 2,5 milliarddan gowrak dollar harçlamagy wada berdi. Halkara Sahawatlyk Guramasy bolan Oxfam 1 fevralda Siriýa bilen bagly köp ýurdu. Şol hany ortaýady konfliktiň pidalaryna kömek bermezlikde tanqid etdi. Siriýa konflikti netijesinde adından 250 000 adam öldü. Milyonlap adam bolsa ýurdundan gaçdy. Birleşen Ştatlar we Fransiýa ortaýety we Siriýanyň rejimini hatda gepleşikler makalynda oppozisiýanyň garamygyna pozisiýalary ýygyny almak üçin diýingysyz kampaniýa geçirmek bilen parahatçylyk petige diýretmekde aýplady. Jenewada 1-nji we 2-nji fevralda aralar kesilip geçirilen 2 günlük gepleşikler makalyny Siriýanyň gurýer goşunlary Urus howazar olarynyň gollugasyny Aleppo'da we Siriýanyň demirgalygyna fitnesçileriň elindäki ýerleri ýygyny almak üçin ýygzam kampaniýa alyp bardylar. Olar 3-nji fevralda gowgolumçylaryň Türkiýeden gelýän üpçünçülük ýolunu kesmegi başardylar. Hormatly dinleýijiler, siz göwnüş birde habarlar dinlediňiz, olar bilen sizi ýoksa anagruan tanıştyrdy. Biz gepleşiklerimiz dowam etdirýär, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Gepleýär Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günlük programmamyzy dinleýärsiňiz. Prezident Barack Obama Birleşen Ştatlarda musulmanlara garşy retorikanyň güýçlenmegine garşy duýduruş etdi we musulman liderlerini islamyň ekstremist düşündürüşine garşy çykyş etmäge çagyrdy. Prezident Obama 3-nji fevralda Baltimore'daky Islam mescidine eden çıkışını Kur'an'ın ve Amerikan tarihinden başka fikir garayşa çydamlılık masallaryna ýüzlendi. Temany kardeşim Gödel dowam etdirýär. Prezident Barack Obama Birleşen Ştatlarda musulmanlara garşy çykyşlaryň güýçlenmegine garşy duýduruş etdi we musulman liderlerini islamyň ekstremistik düşündürüşlerine garşy çykyş etmäge çağırdy. Prezident Barack Obama 3-nji fevralda Baltimore'daky Islam jemgyýetinde eden çykyşynda Gurhandan we Amerikan tarihinden başga pikir garaýşa çydamlılık masallaryna ýüzlendi. Ol aktamda bolan 7 ýylyň dowamında mescide eden bu ilkinji taparynda islama garşy we botgunlara garşy çykyşlara özüniň garşy jakdygyny aýtdy. Biz köne düşünjeleri we ters pikirleri ulanmagy mümkinçilik gözleýän we adamlara din sebäpli hüjüm edýän siýasatçylardan ýüz öwrýär diýip Obama belledi. Obama bu çykyşynyň öňü tirasynda musulmanlaryň dini liderleri we aktivistleri bilen hem duşuşdy. Obama Baltimore'ň günbatarynda ýerleşýän mektebe baranda islama garşy dini şygarlary öňe süren birnäçe protestçi bilen ýüz boldy. Onuň bu sapary mesçitlere we musulmanlara garşy ýigrençli çykyşlaryň güýçlenen wagtyna gabat geldi. Şeýle çykyşlar ýurdun Kaliforniýa ştatynyň San Bernardino şäherinde we ondan bir aý öň Fransiýada bolan terrorçylykly hüjümlerden soň hatym güýçlenipdi. Hüjümleriň ikisi de ekstremist islam ideologiýasyna eýerýänler tarapyndan amala aşyrylypdy. Kaliforniýadaky ok ataşykdan soň Filadelfiýanyň mescidine doňuzyň kellesi eltilipdi. Şeýle de Günorta Kaliforniýada mescidde bolan ýangýnyň bil kasleýin edilen iştigini polisiýa anyklapdy. Aktamda Obamanyň ornuny tutmak goýunça saýlaw kampaniýasynda hem islama garşy retorika ýanglandy. Respublikanlaryň dalaşgary bolma ugrunda öňde barýan milliarder Donald Trump noýabr aýynda eden çağırışynda Birleşen Ştatlarda ýaşaýan musulmandary milli derejede hatawa almagy teklip etdi. Bu ide demokratlar we respublikanlar tarapyndan destinariýet edilipdi. Bir aýdan soň Trump ähli musulmanlaryň Birleşen Ştatlara goý berilmegini gadagan etmäge çağırypdy. Obama Trump'y ya musulmanlar babatynda tanqidli çykyş eden beýleki siýasy liderleri agdamady, emma şeýle çykyşlary ýazgardy. Biz 20-nji ýurlan çykyşlary tanqid etmekde ýygyderli bolmaly diýip Obama aýtdy. Biziň hiç berimiz dymmaly däl, biz fanatizma biparh garamaly däl diýdi. Birleşen Ştatlarda radikal musulmanlaryň Kaliforniýadaky ýaly terrorçylykly hüjümleri amala aşyrmagyndan gorkularyň güýçlenýänligine garamazdan Obama musulmanlaryň islam döwleti ýaly ekstremist toporlary bilen baglaşdyrylmagyna garşy çykyş etdi. I refuse to give them legitimacy. We must never give them that. Men olary kanunlaşdyrmakdan ýüze görýärin. Biz hiç wagtda olara kanunlyk bermeriz. Olar islamy goramýar, olar musulmanlary goramýar. Olaryň öldürenleriniň köpüsi biýigine musulman adamlar, aýallar we çagalar. Vast majority of the people they kill are innocent Muslim men, women and children. Şeýle de Obama musulman liderleriniň terrorçy ideologiýany ýadgarmakda we öz üstünlüklerini nyktamakda hat açyk çykyş etmelidigini aýtdy. Hormatly dinleýijiler, kardeşim gözel dinlediňiz. Inne Amerikadan Awganistana geleliň. Awganistanyň prezidenti Ashraf Ghani Kandahar vilayetinde saparda boldy.
Ol bir ýeriň ilaty bilen duşlukda elektrik güpçünçülüğini gowlandyrmagy wada berdi. Ýöne ol Kandaharlylardan Türkmenistanyň Owganistanyň üstülen Pakistany soňra Hindistana çekiljek gaz geçirjiginiň proyektiniň amala asyrylmagy üçin kömek etmeklerini hem sorady. Bu arada Kabulla habarçymyz Şaymerdan Ulumradynyň berjek görülegini bilelikde diňläliň. Awganistanyň döwlet baş tutany Muhammed Esraf Gany 3 fevralda Kandahar welaýatyna sapar etdi. Top taslamasyny goldamagy boýunça ol Kandahar welaýatynyň halkyndan kömek sorady. Tapi barheke tasna brasta. Amniyati sektoruna wali sebna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň howpsuzlygynyň üçin edilmegi boýunça Kandahar welaýatynyň il ýaşulary hökümet bilen hyzmatdaşlyk etmelidir. Kandahar welaýatynyň hakimi hem şulugurda alada etmelidir. Gaz geçirjiniň guruljak beýlek welaýatlarynyň ilaty we hökümet resmiýetleri hem çäre görmelidir. Top proyektiniň Awganistan üçin ähmiýeti ören uludur. Trans-Awgan gaz geçirjisiniň işi başa barsa, gaz turbasynyň geçjek ýeriniň ilaty elektrik tok bilen üpçenediler. Top projektinden Awganistanyň ykdysadyýatyna ummasyz goşant bolar. Şo sebäpden 5 welaýatyň halkyndan men top projektini goldamagyny haýyş edýärin dip prezident Gany aýtdy. Dedi polatu ammaly puluna lewlesna. Brasta mepka. Daýym gaw tasiratyn. Türkmen gazyny Awganistanyň 5 welaýatynyň üstünden geçirmek gözüňde tutulýar. Awgan toprağında gaz turbasynyň geçjek ýeri 7 kilometrden gurrak bolar. Top projektinden Awganistan ýylda 400 milyon dollara golay pul gazanjy eder dip Awgan resmiýetleri umyt bildirýär. Kandahar welaýatynyň Suda palatasynyň başlygy Nasrullah Hanyň aýdysynça Kandahar şäherini hökümet elektrik tok bilen hem üpçen edip bilmän gelýär. Top ýaly iri energetika projektiniň işini amala aşyrmak üçin güýç gerek. Şol güýç häzir bizde ýok. Emma Pakistan bilen Hindistanyň energiýa uly zeruraty bar. Bu iki ýurt top projektiniň taslamasynyň başa barmagyny islese, onda Awganistanda ýagdaý kadalaşar. Biz Gunmatar we Gunorta Awganistanyň ýaşaýjylary bolup, top projektini ikellep goldaýar diýip Nasrullah Han aýtdy. Çiriz müj de bark müşkil halsi. Zmüj tajiran hanga açy Türkmenistan, Awganistan, Pakistan we Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşy işine Awgan topragynda 2017-nji ýylda başlanjakdygyny Awganistanyň neft gaz dagmagdanlary we Senagat ministerligi ma'lum edýär. 2019-njy ýylda bu gaz geçirjiden mawy ýangıjyň akyp başlajakdygyny habar berýär. Awganistanyň Içeri işler ministerliginiň sözçüsi Nejibullah Danyş top projektiniň goragy üçin 7000den gurrak ýüri tögüjüň döredilýändigini aýtdy. Howpsuzlyk meselesinde haýsydyr bir kynçylygyň ýokdugyny Danyş öňe sürdi. پروژه تاپی و همین مسیری که نیل و لمس حدود 7000 نیرویی که در این مورد پیش بینی شده. Prezident Gany Kandahar welaýatynda eden çykyşynda top projektiniň gurulşy üçin Türkmenistanyň kömek etjekdigini aýtdy. Türkmenistanyň top projekti üçin 5 milyard dolar pul ýardam edýändigini Prezident Gany dile getirdi. Türkmenistanyň Gunorta Awganistana 500 kilowatt elektrik tok berýändigini Prezident Gany sözüne goşdy. Şaymerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony, Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, habarlar günnelik programmamyzy dinleýärsiňiz. Türkmen paýtagty 2 ýyllyk bäri gaýtadan gurulýar. Soňky ýyllarda bolsa bu gurulşy hassa güýçlendi. Şäheri awadanlaşdyrmak programmasynyň çägini gurulanyna kän wagt geçmedik desgalaryň käbiriniň gaýtadan gurulýan ýa-da sökülýän halatlar hem bolýar. Golaýda bolsa Aşgabatda 3 ay mundan awadanlaşdyrylan köprüýiniň sökülüp başlananyny barada habar gowuşdy. Kardeşim Sehra bu habar bilen gydyklanyp ýerli habarçymyz Sultan Asylowa bilen söhbetde şolly şol söhbeti bilelikde dinläliň hormatly dinleýijiler. Sultanaýda Aşgabatda mundan 3 ay ýol rekonstruksiýa edilen köprüýiniň sökülýändigini habar berdiňiz. Bu barada doldurak maglumat berýärsiňiz. Hawa Tehrasy Gagarin köçetiniň rekonstruksiýa edilmegi bilen bir ýyla bolay ýapyktyrdy şu Gagarin köçesi, onuň şu ýerde bir täze köprü guruldy.
ýaşaýyşlaryndan aeroporta garşy günü geçse şonuň nähilek ýollar birleşdirýändigi elbetde gözeňine getirip bilmedik. Sebäbi şu ýerde bir uly ýol ýok. Ýöne şu köprüň özüni kurdular. Köprüň aşagyny maşynalar geçýärdi. Gagaryn köçeginiň rekonstruksiýasy gutarylyp, noýabr aýynda şol köprü ulanýa berilipdi. Şol köçe açylypdy. Häzirki wagtda şol köprü sökülipdir. Sultan Aýdan bu ýaňy ýakynda gurulup ulanylmaga berilen olsa bu köprü näme sebäpden sökülýär? Ýagny sökülmeginiň sebäbi barada bir maglumat berilýärmi? Onun sebäpleri barada bir resmi maglumat ýok. Ýöne şu töwreň ýaşaýjylary bilen men söhbetde şolup gördüm. Men haşa ýolda ýerde. Şonda şolun ýene ýollar ýakyldy. Ene köprü sökülýär. Şol köprüni näme üçin sökülýär diýeninde şol adamlar şolun döwlet ýolbaşçynyň göwnünden turmandyr. Şoň üçin köprüni täzeden rekonstruksiýa etmeli sökýärler diýen maglumatlar alınýar. Sultan Aýdan Aşgabatda mundan odol hem gurulup ulanmaga berilen emma soňra da ýykylan deshalar barmy? Men ýadyma düşüne görä Aşgabatyň Türkmenbaş şaýolunyň ugrunda stadion bardy. Şol sökülüp ýerine başgasynyň guruljakdygy aýdylýardy. Şol ýa-da mundan başga gurulup ulanmaga berilen soňra da sökülen deshalar barmy? Sahra gurulup ulanylmaga berilenden soň sökülen deshalar ensemede vardır. Edil häzir men hemmet ýadyma düşüpdirenok. Ýöne şo ýanky diýişiňärek şol Türkmenbaş şaýolunyň ugrundaky Olimpiya stadiony söküldüne bir ýyl gowrak boldy, 2 ýyl bolup barýar. Şoň ýerinde täze stadion gurulypdyr. Ondan soň Podvoyski köçegi bilen Çehiv köçeginiň çatyrygynda taýýar döwründen galan bir guruluş çykdy. Ony garaşdyrlyklary Aragatna Syk ministrliginiň edara etdiler. Şu ýerde edara bolup 5-6 ýyl durdum kadýan. Ondan soň şonu söküp şoň ýerinden Oğuz kent mihmanhanasy şonuň bir gapdalyna düşdi. Onuň bir ýanyndan ýanky täze guruluşyklar taşyryldy. Bir kynlykda şu taýda bank kurdular, başga da şoň ýalak edara jaýlary guruldy. Şular ýalak ozal gurulup, soň ýykylýan şular ýalak jaýlar näçe diýsen bar. Men şonu özüm bilýärler, men şu wagtdan aýdyp berdim, ýöne ýadyma düşmeýärlerim bir näçe bardyr. Sultan Aýda Aşgabatdan gepleşigimde gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun, salaman islam. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly jurnalist Sultan Asyrow bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosu bu temadan video reportaj hem taýýarlady we onu web saýtymyzdan görüp bilersiňiz. Şeýle de sizi web saýtymyzda çap edilen makalara, söhbetdeşliklere goşulyp öz pikirleriňizi, garaýşlaryňyzy aýtmaga çagyrýarys. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Aşgabatdaky onuň töwereginde guruluşyklar jaý ýykyşlyk barada öňem kän gepleşip görüpdik. Söhbetdeşlikler estiripdik. Geçen ýyl Aşgabat töwereginde 15.000 töwereg ýaşaýyş saýynyň ýykylanyny barada hem maglumatlar çykypdy. Indi şol jaýlaryň ýykylan wagtyndan bäri 10 ay geçdi. Eýsem şol jaýlaryň ýerine näme guruluşyk guruldy, nähil deskalar bina edildi. Kardeşim Sahra bu soraw bilen gazaklanyp ýerli ýazy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Indi şol söhbeti birlikde dinläriň hormatly dinleyijiler. Amanrada Aşgabatyň çoğunly we şor sebitlerinde müňlerçe jaýyň ýykylanyna 10 ay çemet wagt boldy. Şol ýerde häzirki wagtda näme bar? Meselem guruluşyk zat alınıp barylýarmy? Aşgabatyň demirgalynyňky çoğunly gasalygyny hiç ýyllar alınıp barylanyp, şo ýerde düpdüz edilipdir. Hatda öňden Aşgabat şäherine belet bolmasaň şo taýda ensemin gasalygyň bolanlygyny gözeňine de getirirýärler. Bir soňky 2 aýda bolup geçen zat öň gasalygy Aşgabat
daşoğuz asfalt yolunun soğulayan bir 4-5 tane giyrelge vardı. Şu giyrelgelerin katı çun qalıp üstlenli kapsulu geçmediğal ediptirler. On çunluğu 3 metre iyinem şonsaden. O yerde hiç illi kuruluşuk materyallarının qalınlısı yok. Yani şortası yolunu olin yıkılmalı aylan ehlisi yıkılıptır. Dine qalıngasan harabalık var, yani kuruluşuk materyallarının iki yerde uyuşup durulduğunu görmek bolýar. Başka yok. Tekrar. Aman burada bu sebepde gelecekte bir zatların guruljakdygy barada maglumat barmy? Aýtmaklaryna görä gelecekde şu ýerde müňden köprek katez aýlary ipotekada satmak üçin guruljakmyşyn. Men şu bilen gyzykdanyp şuň ýurdun tenagatçylar we terekesiler birleşiginiň aglasy bolup durýan uly kuruluş firmalary, hususiýetde kuruluş firmalarynyň ýol başçylary bilen gepleşdim. Olaryň şeýle gurrun bar ýöne soňky döwürde ähli 17-nji ýylda geçiriljek Aziya oýunlarynyň Spartakiadasyna gönükdirili ähli kuruluşy işler şol Spartakiadanyň geçirilmegine netlenen kuruluşlarda alınıp bardy. Häzir çoğulda hemde gayrak şorda kuruluşy işlerini alyp barmak hakyna gurrun edilen okdy aýtdylar. Şuna şaýat edýän bir ýagdaý Soğullynyň merkez patriýolunyň Demirgaz kunmataryna 50-60 tane katezin kuruluşu bir wada uly depdim bilen başlanypdy. Häzirim şu ýerde kuruluş dola 90 ýöne da haýal ýagdaýa geçipdir. Kuruluşy haýal ýagal alınıp barýar. Aman burada şol sevitleriň ýaşaýjylaryna näme boldy? Ýagny şol ýaşaýjylaryň ykbaly barada bir täzelik barmy? Hiç bir täzelik ýok. Olary ýöne şol daşalaryny ýykan wagtlary siz arkaýyn bolun, golay wagtda biz size täze daşa ýerlerini hukman bererdik. Wada berdiler. Şo wadalygyna dur iki ýeke şol wadanyň ýygyny ýerlap tertibini salyp häkimlige yeni gayri edaralara barýarlara da hoş söz berýärler, howlukman yer ödleýär, yer berer diýip baradylar. Bir ýyldan köprek wagt bäri urwada bilen adamlary anlap gelýärler. Sähra. Aman burada aşawatdan gepleşigimde gatnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy publisist Aman Murat Bugaýew bilen ýykylan jaýlaryň boş duran ýerleri barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu mesele barada sizde nähili pikir garaýşlar bar? Bu barada Azatlyk radiosunda pikirlerinizi ýazmak üçin web saýtymyza, sosial ulgamlardaky sahypalarymyza girmäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radio bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitdiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi ma'lum edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Gepler Azatlyk radio habarlar günneligimizi regional tema bilen dowam etdirýär. Täzgistanyň medisin işgärleri ýakyn garyndaşlaryň arasynda gurulan nikahalaryň, çağalaryň şiketli dogulmagyna getirýänligini uydurýarlar. Täzgi kanun çykarjylary bolsa doguş şiketliligini öňüne almak üçin geljekki geliniň we öýlenjek ýigitiň genetik barlygyny geçirmek düzgünini makullarlar. Bu temadan taýýarlanan video reportajyň mazmunyny kärdeşim gözellendiňläliň elbetde videonyň özüni web saýtymyzdan görüp bilersiňiz, hormatly dinleyijiler. Duşenbäniň maýyp çağalar üçin bu merkezinde täzik maşgalalaryna zerur bolan kömek we goldaw berilýär. Emma hökümet resmiýetleri maýyp çağalaryň sanyny azaldyp problemy tek görmänke onuň öňüne alyp bolýanlygyny hasap edýärler. Käbirler çykalgany ýakyn garyndaşlaryň çağı edinmezliginde görýärler. Ýakyn garyndaşlaryň arasynda nikah käte fiziki we ruhy taýdan şiketli şol sanny Down sindromlu we autist çağalaryň dogulmagyna getirýär.
Resmi barlaglara görä ýurtda maýyp çağalaryň 3-den 1 bölegi ýakyn garyndaş bolan enatalardan dogulupdyr. Şöýleň ýanwarynda täjek parlamenti şeýle töwekkülçilikleri aradan aýyrmak boýunça kanun kabul etdi. Maşgala kodeksine girdilen täze goşmaçylar 1 iýulda güýje girer we dogan oglanlaryň arasyndaky nikany gadagan eder. Genetik barlaglary nikalaşmak isleýänleriň ýakyn garyndaş däldigini anyklamaly. Barlaglary şu aýda açyljak genetik barlaglary merkeze geçirer. Nikadan öňkü konsultasiýalar şu ýerde geçirirler. Şeýle-de bu ýerde erkek adamlaryň önülgesizligini, çatynjalaryň gawat gelmegini anyklamak boýunça barlaglar geçirirler. Duşenbäniň ýaşaýjylarynyň täze düzgüniň zerurlygy baradaky pikirleri bölünýär. Bu akla sowjak zat däl. Bu artykmaçlyk diýip hasap edýän. Kanun çykarjylar şeýle kanuny zerurlyk görýärler. Olar gowulýanlar. Men makullaýaryn, bu oňynlyk. Çağlaryň maýyp bolmadygy üçin. Hökmany barlaklaryň muht geçirilmegi göz öňünde tutulýar. Emma tanqidçiler talaplaryň korrupsiýa ýol açýanlygyny aýdýarlar. Gulnora Beknazarowa gararsyz barlaklary geçirýär. Ol çatynjylaryň barlaklaryň hakyky netijelerine garamazdan pul töläp genetik merkezinden ruhsat almaga synaşmaklarynyň mümkindigini aýdýar. Egerde barlyk diňe bir laboratoriýada geçiriljek bolsa, prosesiň bürokratlaşmagy mümkin. Netijede bu formal bir mesele öwrüler. Genetik barlaklary bilen bir hatarda nikalaşmagy planlaşdyrýanlar jinsy taýdan ýokýan keselleriň ýoklugyny hem subut etmeli. Şeýle-de täjek kanun çykarjylarynyň durmuşa çykjak gyzlaryň gyzlygynyň lukmanlar tarapyndan tasdiklanmagynyň talap edilmegine hem gaýtadan seretmekleri ehtimal. Hormatly dinleyijiler, kardeşim gözelliňlediňiz. Indi bolsa gün neşriýatynda Şwesiýada çapdan çykan türkmen sözlügi barada kardeşim Sähran Ýazy Akmuhammed Gölsapar bilen geçiren söhbetdaşlygyny dinläliň hormatly dinleyijiler. Akmuhammed ağa Türkmenistanda garaşsyzlyk ýyllarynda ilkinji sözlükler çapa taýýarlanan mahaly siziň gün neşriýatyňyzda Söz kökümüz öz kökümüz adly kitabyň çapdan çykandygyny habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz. Kitap näme barada, onu nämeler gozalýar? Doğrudan ýaňy ýakynyna gün neşriýatyna belli Türkmen alimi Yusuf Azmun'un Söz kökümüz öz kökümüz adlı ilmi popüler kitabı neşr edildi. Profesör Yusuf Azmun Türkmenistanyň Mawtumulat-ı döwlet bayrağının laureaty, Beýik Britaniýanyň Lingwistler Institutynyň agdasy, tanymal dilçi alim Yusuf Azmun'un bu kitabyny Türkmen diliniň taryhyny we türkmen köklü sözleriň Fars, Arap we Ýewropa dillerine ýaýraýyşyna degişli gyzykly taryhy faktlar derňelýär. Şeýle-de kitapda Türkmen diliniň Fars, Arap we beýleki günnowar dilleri bilen gadymdan gelýän özara gatnaşygyna, goňşy Eýranyň territoriýasyndaky türkmen asylly yüzlerce toponimlaryň, ýagny ýer ýurt atlarynyň gelip çykyşyna degişli giňişleýin hem de ören gyzykly maglumatlar berilýär. Biz elbette Türkmen diline Arap, Fars, Rus we Ýewropa dillerinden yüzlerce hatta müňlerce sözleriň girenligini bilýäris. Emma Türkmen dilinden beýleki dillere geçen sözler Türkmen dil ilmine şu neçenli düýüklü öwrenilmän gelýär. Yusuf Azmun'un Söz kökümüz öz kökümüz adly ilmi kitaby bu yetmezçiligi aradan aýyrýar. Akmuhammed aýan hem belläp geçirmýäli Türkmenistanda täze sözlükleriň çapa taýýarlanandygy habar berildi. Şu täze sözlükde öňkü sözlükler bilen deňeşdirilende nämeler göz öňünde tutulmaly? Bu maglumat yani Türkmenistan'da ilkinci gezek şu garaşsyzlyk ýyllaryna uly sözlükleriň, uly gowrumly sözlükleriň çap edilmegi ören degendirji waka. Biz şeýle sözlükleriň çykmagyna kän ýyllar garaşyp geldik. Inni Sowet döwründe de sözlük umuman çykýardy hem gaty gowy işler edildi. Biziň ýaşly dilçilerimiz Sowet döwründe işleýän kyn şertlerde garaşsyzlyk döwürlerini Türkmenistanyň hem her bir işde, her ädimde garaşly bolup ýaşan döwrüni uly işler eden alimlarymyz elbette Türkmen dil bilimini, ilmini bir belli bir derejeye ýetirdiler. Şol işi başardılar. Ýöne inni häzir garaşsyzlyk döwrüni haçan Türkmen dil bilimi, ilmi garaşsyz şertlerde işleýärkä şol sözlükler hasam baýlaşmaly. Şol sözlüklerde öňkülere garanyna elbette yüzlerce, müňlerce täze sözler derňelmeli hem de sözlüklere girilmeli. Aýratynam ideologiýa, siýasy sebeplere görä türkmen sözlüklerinden çetleşdirilen sözler häzir özüne münasip orun almaly.
Hormatly dinleyijiler, gün neşriyatynyň ýolbaşçysy Ýazgy Akmuhammed Welsaper bilen kärdeşiň geçiren tehranyň söhbetdeşligini dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar günneligimizi geçirip bu tory ýart gepleşiklerimizi saatlar kesme bilen dowam etdirýäris.